Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 868 bendiniň günäsini geçdi. Bu barada resmi türkmen medeniýeti habar berýär. Resmi habara görä günä geçiş Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 28 ýyllyk bayramy münasibetli geçirilipdir. Bu ýyl garaşsyzlyk güni 27 sentýabrda bellenilýär. Günäsi geçilen raýatlar mundan beýlek azatlykdan mahrum etmek görnüşindäki esasy jyda çäresini, şeýle hem belli bir ýerde ýaşamak borcuny ýüklemek görnüşindäki goşmaçy jyda çäresini çekmekden boşadyldy diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy belleýär. Ýylyň dowamynda bir näçe gezek günä geçişi yglan etmek çäresi Prezident Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagynda häkimet başyna geçeli bäri ýylda bir näçe gezek bayramçylyklaryň öňü sirasynda geçirilýär. Prezidentiň türmeden göwürilen tutsaglary işe ýerleşdirmek talaby hem her günä geçişde diýen ýaly öňe sürilýär. Emma öňkü bendiýleriň sözlerine görä, olar iňňän teýrek ýagdaýda işe ýerleşmegi başarýarlar. Tersine, öňkü tutsaglar polisiýanyň gözegçiliginde saklanylýar we durul kemsitmelere tezewar edilýär. Türkmen hökümeti ozalky tutsaglaryň işe ýerleşdirilişi, olaryň näçesiniň soň işsizlik zararly gaýtadan jenaýata baş goşýandygy barada maglumat bermeýär. Türkmenistanda yglan edilen günä geçişlerde türmeden çykan bendiýleriň sany we atlary köpçüligi mälim edilmeýär. Adam hukuklaryny goraýjylary Türkmenistanda syýasy sebäplere görä tutsag edilenleriň günä geçişlerde köplenç göwürilmeýändigini aýdarlar. Halkary guramalarynyň türkmen türmelerinde direksiz ýeten tutsaglaryň ýöredýän sanawlarynyň düzümi gitdigiçe artýar. Türkmenistan türme şertleri, raýatlaryň ýapyk suwtlarynda ýa-da kanun normalary dogry berja edilmezden uzak möhletli jeda çärelerine hüküm edilmegi, tutsaglaryň daşarky dünýä bilen habarlaşyp bilmezligi we kä halatda gynnamalary tezewar bolmagy sebäpli halkary guramalar tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär.